88-nji jelese Tefsiri Kurandan Sure Aly Imrandan hem bäşinji jelese. Elhamdülillahi Rabbil alemin Wessalatu wesselamu ala seýýidina Seýýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Elhamdülillah daşdan ýakyndan gelipdirsiňiz. Dinden diýanatdan eşitmeklik, imandan eşitmeklik, akydadan eşitmeklik. Güne näçe wagt zat iýýäs bilýäňmi? Başda ertirligimizi iýýäs sohana diýip. Soňram öýlän teýýarlygyň bolýar, öýleden öňçä iýýäs. Arada çaý-jaý içip, sagman ikindin agşama gaşyp, ýamaşjadan ýene iýip, güne näçe wagt iýýäs. Näme diýip şony iýmesek ýaramyzar. Eýni şi hemme zadyň saglym, saglym bolmaklygy bilen iýmeseň ýaramaz. Aýny şu suratynda imanyň-da iýmiti bar. Imana-da doly sen kuwwat berip durmaly. Iman-da kawylanýan zat, güýçlenýän zat, iman zeýiflenýän zat. Aýny şu bazugyň güýçlenişi ýalak, zeýiflenişi ýalak, baldyryň güýçlenişi ýalak, zeýiflenişi ýalak, biliň parh etmeýär. Aýny şu suratynda iman-da şeýle. Imana-da kuwwat gelýär, imana-da zäf gelýär. Bedeniňe haçan zäf gelýär? Bedeniňe zähmet çekmeseň. Arassa ýerik barmasaň, arassa geýmeseň, arassa iýmeseň, arassa içmeseň, ýa asyl iýip içmeseň, hot-pohot gaýralaman durýar. Iman-da şeýle. Iman arassa ýere barmasaň, arassa adam bilen oturyşmasaň, arassa içer başgalar bilen gatnaşmasaň, Din-diýanat gürrüňi arassa ýerlerden eşitmeseň, hotba-hot imanyň zeýiflenýär. Jübiň puly-da şeýle. Şu-da bir ýerde duranak. Jübiň puly zähmet çekseň känelýär, ýogsam-da azalýar. Älem-jahanda hiç bir zat jaýynda duranak. Hemme zat doly üýtgäp dur. Kullu şeýin halikun illa wejhehu. Hemme zat Hulasa şu üýtgemeklik bilen nabudyýa garşy barýar, meger Allah tebarek we taalanyň zaty, mulky. Onda şu taýdan gerekli bolýar ki biz din-diýanat ugrunda dine zähmet çekmeli, dine-de harç etmeli ýaly. Näpanyň köwşüň ýyrtylanda köwşüňi harç etýäň. Köýnegiň ýyrtylanda köýnegiňi harç etýäň. Aýny şu suratynda imanyňy-da harç etmeli. Köwüş puluň bar jübiňde hawa, oturan ýerinde köwüş gelmeýär. Gitmeli, görmeli, saýlamaly, o zaman saýlamaly. Iman-da şeýle. Oturan ýerinden iman gazanyp bolanak. Oň şu taýdan Hazreti Muaz ibn Jebel razyýallahu anh Pygamber aleyhisselam sahabasy, sahabalar şu imanyň zor üýtgäp dururlygyny Pygamberiň sözünden şola düşünipdirler, eşidipdirler. Pygamber aleyhisselam aýtýar ki, iman diýenleri eýni bir Köne don ýaly könelýär diýipdir. Parça ýaly könelýär diýipdir. Parça ýaly könelýär. Demiriň potlaýşy ýaly potlaýar diýip. Onsoň muny näme bilen iman täzelemeli? Ony bir şu Kur'an okamaklyk bilen diýipdir. Bir de ölümi ýatlamaklyk bilen diýipdir. Nagat gawuka adam erkek adam zenanlaryna ijaza ýok ki wagtyn-wagtyn gabrystana gitmekdir. Mazarçylyga, guýuçylyga gitmekdir. Hat-da öz obaň mazarçylygyna, guýuçylygyna gitmekdir. Şo men şo Kümüşdepäň mazarçylygyna barsam, men tanaýanym ýok içinde. Dogry oňda täsiri bar, emma sen öz mazarçylygyňa baraňda eneň ýaty, dostuň ýaty, hemsaýaň ýaty, haýsy birini tutup göreşen jawan oglanlaň ýaty we deň-duşlaň ýaty-da, o beter saňa täsir goýýar-da. Bir-ä şol iman täzeleýän zat, bir-de Pygamber aleyhisselam Kurany okamaklyk diýipdir. Ýa Kuranda asyl arabisynyňky okamaklyk-a sogap barlygynda gürrüň ýok, ýöne şo arabisyny gözleseň-de sogap ol. Ýöne asyl Kuran gelipdir oýlanmadan çürim. Pikir etmeden çürim, düşünmeden çürim gelipdir-de Kuran. Şo Kurany düşünmeklige alada etmeli. Nädekem ol tefsiri rawan ýazylyp. Ýekeje bir jilt nädekem. Başdan aýak nädekem ony Kurany açyklap aýdypdyrlar. Ýekan-ýekan aýatlaryny Farsi Tehrani diýýärler, bilýäňmi? Aýny Tehranyň farsisi ýalak. Ýa nädekem bir jilt bar, bu-da şeýle. Munda bir husn bar, her kelemäň aşagyna many farsisini ýazypdyrlar. Gerekli ki her gün, ýagny. Dinimize, imanymyza wagt goýmaly, harç etmeli, zähmet çekmeli. Ýogsam iman saklap bolmaýar. Bara-bara zeýiflenýär, inçelýär. Ondan şo wagt başyňa barahyn ämalyňa kemçilik gelýär. Ämalyňa kemçilik gelende näme bolýar? Dünýäň başyna, dünýäň belasy başyňa gelýär. Nirden bolýar? Ämaldan bolýar. Hop şu taýdan şu zatlar gaty hemme jemine gerek zat. Hop indi äsli dersimize baraýly. Dersimiz Sure Al Imrandan altynjy aýaty töketdik. Indi şu arada bir aýtmaly gürrüň bar, wagt bolmady açyklap bermekligine. Allah tebarek we taala Rabbymyzyň şu öz pak kelamynda şu dördünji aýatyň içinde Allah taala şeý diýýär. Innellezine keferu bişek olar ki kafir boldular. Bi aýatillahi Allah Taalanyň ahkamatyna, pygamberiniň mugjizesine, din diýanat ugurda bir belli badatlar bar. Şony inkar etýän adamlar. Innellezine keferu bişek olar ki munkir boldular. Bi aýatillahi Allah Taalanyň nyşanylaryna, ahkamatlaryna, pygamberlerine, towhidine. Lehum azabun şedid şolar üçin bir gaty azap bar diýip Hudaý Taala. Umuman Allah Taala mähribanlygyna aýdylýar, Allah Taala beter mähribandyr. Eneň nagat adam gowurýar. Pygamber Aleyhisselam wagtynda bir jeňde bir oglanjyk tapypdyrlar-da. Bir oglanjyk orta gelýär, enesi kafirlaryň tarapyndan urşa gelipdir, olar-da basylypdyrlar. Onuň üçin oglanjyk-da ortada şol adamlaryň arasynda çir-çitir aglap oturan bolmaly. Onsoň şondan muň daşyna sahabalar aýlanypdyrlar, kimiň ogluka, kimiň ogluka, aňyrdan bir zenana gelip gujaklap şuny alyp gitdi diýýär-de. Pygamber Huda saňa aýtdy diýýär, bolýarmy şu ene nagat oglanka bolýar, onda ýagşyda beter gowy bolýar diýdi. Onda Allah tebarek we taala şol zat hak bendesini 70 barabar şundan käräk gowy bolýar diýdi. Şunça Hudaý taala mähriban. Ene nagadar oglanyndan çem özüni oda oklarmy, oklamarmy? Ene razy bolarmy oglany oda düşsün diýe özi oda düşsün. Allah teberek we taala sizler mähriban zat ýöne Allah teberek we taalaň tutumy-da güýçli, gazaby-da güýçli. Sure Hijrde gelýär, Allah taala iki aýaty goşa tekjeň getiripdir. Nebbi ibadi eý Muhammed Mustafa meň bendeleme habar ber nämäni? Enni enel gafurur rahim ki men Allah bişek bagşanda we mähriban men we enne azabi huwel azabul alim eý Muhammed Mustafa munda habar men ber meň bendeleme ki meni Allanyň azaby dertnak diýip ikisini goşa getiripdir. Bütin Kurany açaňda Allah tebarek we taala jennetden aýtýar, jähennemden aýtýar. Jähennemiň azaplaryny aýtsa, jennetden aýtýar. Ikisini bileräk getiripdir. Sen şu wagt oglan guşakda terbiýe edip bermek bolaňda, diňe süýjülik bilen bolana gapdalyndan ajylyk-da gerek. Diňe ajylyk bilen-de bolana gapdalyndan süýjülik-de gerek. Adamzat hem iman diýenleri goýar şo. Bir tarapdan Hudaý tarap umyt bolşy ýaly, bir tarapdan gorky gezmeli. Gorkuşyň ýaly-da umydy bar bolup gezmeli. Mulla Talaştara, Innellezine keferu bişek olar eken munkir boldular. Bi aýatillahi Allah Taalanyň aýatlaryna, nyşanylaryna, lehum azabun şedid şolar üçin bir gaty azap bar diýdi. Hudaý Taala bir zada gaty diýse, nägadar gaty bolmaly? Wagtda şeý gelniň ýanynda ýumurtga daglan ýa ýumurtga bişirämaňma? Ýa şoňa meňzeş zenana goşan kömekçi bolaňma? Birden-de ýag syçraýar-da, heý-waý diýip tutýaň. Ýag syçraýar. Näçe gün jaýy galýar. Derrew çykaram sowuk suw degirde sowuk suw degir, şor suw degirde şor suw degir, hiý, başa gaýylýarsyň. Allah Tagala-da Kuranda öz azabyny aýdypdyr. Hâzâni hasmâni ihtasamû fî rabbihim Sure Haj on dokuzynjy aýatdan bilýär. Hâzâni şu iki jemaat diýýär. Haýsy jemaat o? Jeňgi Bedriň gürrüňi. Bir tarapda musulmanlar bar, o bir tarapda kafirler bar. Emma geň galmaly zat näme? Hâzâni şu iki jemaat, hasmâni iki däne duşman. Näme hakynda uruşýarlar? Ihtasamû fî rabbihim öz Rablarynyň hakynda uruşýarlar diýýär. Ýene olar-da Alla diýip gelipdirler, kafirler, müşrikler. Bular-da Alla diýip gelipdirler, musulmanlar-da. Iki tarap-da Alla diýip gelipdir ýaly. Ebu Jähil-de meýdany Bedre gaýtmanka, öňçe baryp Käbä ýabşyp, doga edip gaýdypdyr şo. Ýa Alla diýýär-de, şuny kafirler-de Alla tarapyndan ynanýarlar. Şu wagtky Butperest hindular bar-a hindular. Sygra hudaý diýýärmika diýýän ýok. Sygra-da ýöne elah bilýände ki Alla tarapyndan şonuň ynamy bar. Allah Tagala bilýär, olar-da bilýär. Ýehudiler-de bilýärler. Mesihiler Allah Tagala bilýärler. Ýehudiler şo gün şo namaz okaýarlar ki Hudaý Tagala. Mesihiler-de şeýle. Ýekşenbe gün barýarlar ahyryn. Kime sygynýarlar? Hudaý Tagala. Ýöne Hudaý diýmekliklerini şonuň Hudaý Tagala kabul etmekdir. Hâdâni şu iki jemaat, iki guruh, hasmân ikiden duşman şular. Iki guruh duşman. Ihtasamû fî rabbihim öz Rablarynyň hakynda uruşdylar diýýär. Hudaý diýip uruşdylar iki tarapda. Ýöne näme? Bir tarapyň Hudaý diýmekligini Hudaý Tagala kabul edipdir, o bir tarapyň kabul etmändir. Hudaý diýmeklik bilen çörek çykmaýar. Hudaýa görä bolmaklykdan çörek çykýar. Ýöne Allah diýeniň peýdasy ýok, Allah Tagala aýdanyna görä bolmaly. Ýöne Hudaý diýeniň peýdasy ýok, Hudaý Tagala diýenine görä bolmaly. Palany bu kimmi? Palanyň aýaly. Ýöne aýal bolup aýallyk etmese, ýöne ady aýallykdan aýal bolmak çykýar. Bu kimmi? Palanyň adamsy. Ýöne gulakşykma işi ýok. Öňde bir zenana içi ýanypdyr diýýärdi adamsyndan. Däde meni äre beren zadyň ýok, däde meni göre beripdir diýipdir. Gulakşykma işi ýok diýýär. Sen hiç zatda işi ýok. Äre beren zadyň ýok, meni göre beripdir diýipdir. Ýöne ady är bolan bilen ärlik etmese, heleý bolsa heleýlik etmese, çopan tutupdyrsyň, çopan çopanlyk eden at. Kärger tutupdyrsyň, kärger kärgerlik eden at. Näresem kandil tutupdyrys, birini belli edip mejlise beripdirsiň-da, zada ýaranak. Eýni şu suratynda Allah Tagalaň-da hakynda şeýle. Allah Allah diýşiňe görä, Allah Tagala imanym bar diýşiňe görä şeýle bir Hudaý Tagalaň aýdanyna görä bolmaly ki, Hudaý Tagala kabul etsin bizi. Sure-i Bakaraň başynda gelýär-de, Wa minen-nasi adamlardan bazylar bar, Men ýekulu ki aýtýarlar, Âmennâ billah men Allah Tagala iman getirdim, we bil ýewmil âhir kyýamata-da imanym bar diýip aýtýan adamlar bar, zenanalar bar, muhtajar näme diýýär? We mâ hum bimu'minin imanlary ýok olaryň diýýär Hudaý Tagala. Iddia bar etekden imanym bar diýýär, Hudaý Tagala arşyň depesinden imanlary ýok şularyň diýip durýar. Şu taýdan aýtjak bolýanym, näme etmeli näme etmelisi ýok, Lâ ilahe illallahu Muhammedur Resulullah görä ýaşamaly. 24 sagat ýaşaýşymyz Allah Tagala bilen pygamberiň aýdanyna görä bolmaly. Halky ýürekden çykarmaly. Halka görä bolubermelidir. Allah Tagala şirk şi. Hudaý seni men bagyşlamaýan şirki diýipdir. Ile görä bolubermelidir. Dine görä bolmaly diýen-a, Hudaý Tagala şirk getirmeklik şi. Taatynda Allah Tagala şirk getirmeklik ýa. Hemme zadymyzda, parh etmeýär hijap bolsun, parh etmeýär sakgal bolsun, parh etmeýär towun görkezmeklik bolsun, parh etmeýär mährem namährem raýat etmek bolsun, parh etmeýär salam bermek bolsun, parh etmeýär namazdan soňra sünnet dogalar bolsun, parh etmeýär metjide barmak bolsun, bütin ýaşaýşyň Allah Tagala bilen pygamberiň aýdanyna görä bolmaly. Hâzâni hasmâni ihtasamû, şu iki däne jemaat, iki duşman, ihtasamû fî Rabbihim, öz Rablarynyň hakynda uruşdylar diýdi. Ikisi-de Hudaý diýip gelipdir. Emma Hudaý tarap bir tarapy Hudaý diýeni kabul edip, o bir tarapyny kabul etmedi. Näme diýýär? Fellezîne keferû bes olar iki kafir boldular, Ebu Jehl şolaňkylar, ýoldaşlary üçin, Kuttiat olar üçin kesilipdir lehum Syýabun min nar, otdan köýnek kesilipdir diýýär şular. Jähennemiň özi şu duran ot, ody şygadar güýçli diýýär ki, şu dünýäň odunyň 70 barabar diýýär Pygamber aleyhissalam. Jähennemide şijire bir şu tada gyzjak adam jähennemileri şu dünýäň lawurdap duran oduny adam Pygamber aleyhissalam diýipdir, ýatyk galar şu dünýede diýýär. Şijire bir ot şu. Şu oduň içinde, şu oda girmeli, şo durşuna. Şu oduň içinde näme bar? Köýnek geýdirjek diýipdi Hudaý Tagala, otdan diýip ot. Oduň içinde ot bar ýa. Kuttiat lehum siyabun min nar, olar üçin biçiljek köýnekden bir don, yusabbu, onam, ondan soňra depelerinden goýuljak diýýär. Nagat adam şeýle çygyrar, bagyrar, nagat erkekler, heleýler, heý, gyýyk, çyk diýer jähennem üçin. Yzza çuw diýýär. Yusabbu min fawki ruusihimul hamim, şolaryň depesinden gyzgyn suw guýuljak diýýär. Oduň içine giripdir, lawurdap ýanyp dur, sen nagat köýnekden ot gygyrýandyr, çygyrýandyr, perişdeler gelip şu depäňden gyzgyn suw guýjakdyr diýýär. Gaýnap duran suw. Näme boljak? Yussaru bihi ma fi butunihim wal julud. Şu suwuň gyzgynlygyndan Jähennemiň odunyň gyzgynlygyndan ma fi butunihim, içerde, garnyň içinde näme bolsa, Hamyň aşagyndan näme bolsa erijek akjaklar diýýär. Akyp akyp ho özi akar boljak diýýär. Suwsajak da soran. Suwsanlarynda suw ýok, şondan içmeli diýip aýdajak diýýär. Ýusharu bihi ma fi butunihim wal julud. Otdan könek, oduň içinde defendinde gyzgyn suw, ondan soňram näme? Wa lehum maqami'u min hadid. Demirden çekiç bar diýip Hudaý. Beýläňe ýapjaklar, beýläňe ýapjaklar. O taýda bu size 175 sant, 180 sant boljak ýa ki. Bir uly kon dag ýalak adama heýkel berjek. Peygamber Huda salam aýtýar, olar eke kafir bolup geçipdir dünýeden. Şu kafirden dişi Ohud dag ýalak boljak diýýär. Başga bir heýkel berjekde jenneti adamlar şeýle, cehennemi adamlar şeýle. Ne gadar kyn bolsa. Ve lehum mekami'u min hadid. Demir bilen çekişip bir ýerine urup, bir ýerine urup, nirä gaçmaly, nirä gitmeli, ho gaçyp gaçyp kenarlara barýarlar ha, çykjak bolýarlar cehennemiň içinden. Kullama aradu her wagt ki irade etýärler en yahruju minha. Cehennemiň odundan çykjak bolýarlar, aňyrda hom ferişteler dur. Näme diýip, min gammin, narahat, şu 60 ýyl, 70 ýyl, şuny Hudaý diýip geçirende bolmaýarmyka? Allah diýip geçirende bolmaýarmyka? Kuran Hudaý diýip Kuranda diýýär-de, "Wa ma za aleyhim law amanu billahi wal ýewmil ahir." Adamlar näme zyýan çekjek Hudaý bilen kyýamata ynansa diýýär-de. Hudaý sen sen iman getiripdirsiň, şol ýaradan ýeke gijäni getirip dur, gündizi getirip dur, asman saklap dur. Güni dogrup dur, batyryp dur, aý kiçeltip dur, aý ulalyp dur. Ýagyn ýagdyran hemme zat şol. Hemme zat kalbyň urduryp dur. Bir adam gulaksyz ýaşar, elsiz ýaşar, aýaksyz ýaşar, burunsyz ýaşar, galpsyz ýaşap başarmaýar. Hemme zady şol edip duran, şol zaty hak mukaddese ynanyp-da, şo Kuran diýen kitap getiripdir. Yslam behterin kanuny zendegi, şoňa görä ýaşaňda, we ma za aleýhim. Näme zerer çekjek şolar diýdi Hudaý Tagala. Lew amenu billahi wal ýewmil ahir. Hudaý bilen kyýamata iman getirseň, näme zerer çekjek sen diýýär. Namaz ýaly şu dünýäň arassaçylygy. Şu dünýede Hudaý size muvaffak etjek. Şondan narahat boljak adamlar. Kullama aradu her wagtky irade etýärler, ay yahruju minha cehennemiň odundan çykmakdan gaçyp gaçyp şol çekiç bilen belläp berýär perişde güpbület. Min gammin narahatydan uidu fiha. Ýaňy ýüze urýar diýdi. Baryň gidiň. Çykaran akda. Ve zuku azabel harik. Nap ýakyp duran ot şo tada. Dadyň baryň diýip diýe, ýüze urjak. Hesap et, şo tada bir ýylda, iki ýylda, 100 müň ýylda şo gadar ýalbarjak da adam şo tada. Otam cehennemine şo tada näme çekip bilen hakda. Şonda doga etmeýän durýarlar. Jähennemile, jähennemiň içinde ha, hep oduň içinde. Wa hum ýestarihune fiha na'raw ferýat urýarlar, doga etýärler. Rabbena ahrijna minha, ýa Rabbi Allah bizi çykar jähennemiň odundan. Hemmejekler palança milliard adam ýalbarýarlar diýýär, ýa Rabbi Allah çykar bizi jähennemiň odundan. Näme etjeksin çykyp? Na'mel saliha, ýa Allah gowy iş edeýin. Gaýrallezî kunnâ na'mel, Awwalky eden işlerimiz we olardan toba ýa Rabbi Allah, çykar şu jähennemiň odundan biz gawy iş etjek diýip aýtýarlar diýýär. Allah Taala näme jogap berdi? Oda o taýda kanun üýtgemeýär-de. Hudaý Taalaň rahmanlygy şu dünýede. O da-da Hudaý Taala Rahim o dünýede. Rahman diýenler şu dünýede Hudaý Taala söýýänine-de berýär, söýmeýänine-de berýär. Gawurýany-da berýär, gawurmaýany-da berýär. Emma o tarap barsaň fakat imanly adamlara rahim Hudaý Tagala. Kafirlere asla rehm diýen zat ýok ýaly. Imansyz geçseň rehm diýen zat ýok ýaly. Bizde musulmançylygymyz näme ýaňky-da? Aý bizde Hudaý diýýär rahim diýýär-de. Hudaý ine Ebu Jähile diýipdir rahim. Hudaý Ebu Jähile diýipdir. Ebu Jähiliň Hudaý diýmesi wagty Hudaýa görä bolmasa peýda bermeýän bolsa, pygamberiň yzyndan namaz okaýan nagadar munafyklar barmyş. Pygamber dogry ýyly namaz okaýar indi. Ebu Jähle gelip pygambere gylyçlap urşupdyr diýjekler biz. E bular bile pygamber namaz okaýanlar Hudaý Taala Kuranda munafyk şolar diýýär. Ýani ady musulman, ýürekden ynanrak şerigat maksat edip beren. Şol musulmançylykda şolardan bolmadan gorkmaly. Ibn Ebi Muleýke rahmetullahi aleýh aýtýardy, men diýýär, pygamberiň ýanyndan 30 däne sahaba gördüm diýýär. Pygamber bilen dyz-dyz oturyşan adamlardan otuzyny gördüm diýýär-de. Kulluhum şularyň hemmesi şehidu Bedren, Jengi Bedrde pygamber bilen bilediler diýýär. Kulluhum ýahafuna ala anfusihim minen nifak. Hemmesiniň gorkuzyjy diýýär, men munafyk däldir diýýär. Men munafyk bolamaýyn. Imanly adam şundan gorkmaly. Imanly adam men munafyk däldir ne, men munafyk bolamaýyn diýip şundan gorkmaly. Belli-de Hudaý Tagalaň ýanynda kabullygy belli. Hasan Basri rahmetullahi aleyh sorapdyrlar, Kuranda bitin aýat bar, iň hemme aýat bar, altyn bir zat aýatçy. Şu Kuranyň içinde iň ki beter aýat nämeden gorkýaň beter şu Kuranyň içindäki Allah Tagala iň hemme aýat aýdypdyr, şuň içinde beter nämeden gorkýaň diýipdir. Muny bir aýa bar Sure-i Mu'minunda bir aýa bar şondan gorkýan diýipdir. Näme o? Näme aýa? Wa bada lahum minallahi ma lem ýekunu ýahtesibun we bada lehum aşgär boldy şolara ertir kyýamat güni minallahi Allah Tagalanyň tarapyndan ma lem ýekunu ýahtesibun güman etmeýän zatlar diýýär aşgär boldy imanly men hem barypdyr imansyz müşrik mu'min men hem barypdyr munafyk müşrik muhlis men hem barypdyr munafyk müşrik men beter şu aýadan gorkýan Ýestarihune fiha, şonda adamlar nara-u-ferýat urup, heleýden-erkekden agy-çuw gygyryşyp, Rabbena ahrijna, Rabbena ahrijna, ýaly çykar jähennemiň odundan, çykar jähennemiň odundan. Näme etjek? Na'mel salihan, gawy iş edeýin ýaly. Men gawy iş etjek welin diýip aýtýar. We ýewme ýa'udduz-zalimu ala ýedeýhi, ertir kyýamat güni zalym adam iki elini dişlejek jähennemde. Ýekulu ýa leýteni ittehaztu ma'ar-rasuli sebila eý kaşke pygamberiň yzyna düşen bolsamda aý biz sünnet ahim diýip goýýasda diniň özi külden bar ahim Kurandan soňra sünnete ýagyşmazmy ittehaztu ma'ar-rasuli sebila eý kaşke pygamberiň yzyna düşen bolsamda diýip aýtýar. Ýa weýleta leýteni lem ettehiz fulanen halile pah ýa palanyny dostum edip bolsam-da diýip aýtýar. Jähennemde dostundan nägile. Şo meni gomrah etdi diýip diýýär. Şo görüp ýalbaryljak. Allah Taala näme diýdi gawy? Awalam nuammirkum ma yetezekkeru fihi men tezekker meger biz size ömür bermedikmi şu gadar ömri ki siz oýlanjak bolsaň Düşünjek bolsaň, jobran etjek bolsaň, jobran edip başarýarsyň diýýär Hudaý Tagala. Şuňa bize omur berdik diýýär-de. Wa kad jaakumun nezir size aýdyn diýen-de boldy. Fezuku fema liz-zalimine min nasir baryň jähennemiň odundan dadyň, size hiç bir kömekçi ýok diýip diýýär Hudaý Tagala. Şinjik Hudaý Tagalaň gahry-gazaby güýçli ýa. Muhym soran Malike barýar onsoň. Malik diýenleri jähennemiň sakçysy. Kän sakçylary bar, başlygy-da şo Malik. Ýa Maliko, ýa Maliko, ýa Maliko, ýa Maliko diýip müň ýyllap gygyryp durýar diýýär jähennemiň sakçysyny. Oň ahyrda näme diýip aýtýar diýýär. Iqdi aleýna rabbuk. Rabbyň Alladan aýtsana bizi öldürsin, dynaýyn diýip aýtýar diýýär. Ýa Malikul ýakdi aleýna Rabbuk, Ýaý Malik sen öz Rabbyň Alladan dile, bizi di ölüm bersin, dynaýyn diýip aýtýardy diýdi. Näme diýseň o, Kale innekum mäkizun, baryň, bir aýtýanym bolmar diýip aýtýar. Siz jähennemde galmaly diýip aýtýar. Nämeden çürin, çüňki siz şerigata görä bolmadyňyz. Galu ýa Malikul ýakdi aleýna Rabbuk kale inna kale innekum mäkithun lekad ji'nakum bil hakki welakinne ekserekum lil hakki kârihun diýýär. Biz-ä hakykat bilen geldik. Şerigat diýip geldik, halal-haram diýip geldik, emma siz hakykaty ýokuş gördüňiz, hakykaty söýmediňiz, hakykaty inkar etdiňiz diýýär. Şu ýere bir lawurdap duran ot bar Hudaý hakkynda. Baş täpeden görüm, muny Hudaý jennete öjegin. Ola cehennem şoparym, lawurda on tökenmek de ýok Hudaý hakkynda. Tökenmek ýok, bilýän bir gün de, bir ýyl de. Cehennemileri aýtsana diýýär, Imam Gazali rahmetullahi bir mesal urupdyr. Cehennemileri aýtsana diýýär. Şu külli küreýi zemin, şu ýer şu uly kollugy bilen çäge bolsa. Ýa gürgeniň çägesi bar-a. Maslabadi. Gürgeniň çägesi bolsa. Onsoň her müňýyldan gelip bir guşy çägäň bir ýerine äkitjek. Her müňýyldan. Bütin küreýi zemin ýer ulakanlygy bilen ýaňky Gürgeniň çägesi bolupdyr. Awunjak çäge her müňýyldan gelip bir guş gelip şonuň birine äkitjek. Her wagt şu çäge tökenende siziň jähennem azabyňyz tökenjek diýse, şolar hoş bolarlar diýýär. Bir gün tökenjek o diýip aýdarlar. Şu arada näme ihtasamu fi rabbihim Hudaý diýeniň peýdasy ýok Hudaý görä bolmasaň. Heýli ha Hudaýa kabul daran weli Huda onlara kabul nedare diýýär-de. Çünki ne kadar Hudaý kabul etýär mi? Hudaý onlara kabul edenak. Mamlasynda ýalan, maşalasynda ýalan, aýalyna hyýanat, adamsyna hyýanat, bilmeýär reşwet bolsa gaçanak, haram bolsa gaçanak, derset bolsa gaçanak, hemsaýa ezýet bolsa gaçanak. Ýalan tapda dogry keplänak, mamla söz berýär sözünde duranak. Gidiber-de. Haýyr ýa Hudaýa kabul dara. Ýöne Hudaýlara kabul nädäli? Şo musulmançylygy sen musulman kabul edeňok. Hudaý kabul etjek muny näme? Sen musulman diýen diýip dur, şo musulmançylyk durşy bilen hyýanat. Durşy bilen bet ähdi. Durşy bilen bet zabany. Şo musulmançylygy sen kabul edeňok, Hudaý kabul etjek muny. Şu taýdan etjek bolýanym, din gyn zat däl, şä, din beter aňsat. Ýöne boýun almada gürrüň bar. Boýun alsaň aňsatjak. Ýa aradaýa geçdi. On bäş, on alty sagat iýemzok, gezip ýatsa, şu wagt ýa-da gezýän bolsaň. Şu wagt arada tut. Şinjajyk zat iýen telärek oturyp. Boýun alýaň-da, ta agşama çenli gezip ýer. Dige, aslen gözüň garan tema-da ýok, ajygma-da ýok. Ne boýun alýaň, düwýäň ha içerden bollaga belki. Din-de düwmeli. Ne, din boldy-da, haçan jübüş edip geljek. Haçan öljek belli däl. Innallaha yudhilul-lezine amenu bişek Allah Teala yudhilul-lezine amenu iman getirip amal salyh eden adamlary yudhilu saljak diýdi. Nirä saljak? Jennatin tejri min tahtihal enhar bir baglyklar saljak ki baglaryň aşagyndan akarlar akyp barýar. Baglyklar o jennetiň gürrüňi şu ýedi tabagaň üstünde Hudaý Taala ýüz tabaga jennet goýupdyr. Her tabagada Pygamber Aleyhisselam aýtýar, şygadar giň bütin adamlar Adam atadan ta ahyry noktaýy kyýamat hemme adamlar üýşse şo ýekeje tabagada saljak diýipdir. Ýüz tabaga jennet bar diýip. Şejre ulukon. Ini nagadar, boýy nagadar. Ini Hudaý Tagala Kuranda aýtýar, Arduhas semawatu wal ard. Jennetiň ini, nälesin şu başynda oturan ýerimiz bar, şeýläniň ini, beýläniň boýy da indi. Ini asmanlar bilen ýer diýýär. Şu gadar ini bar. Boýy nagadar Hudaý Tagala bolýar. Ýüz tabaga jennet, her tabagaň arasy-da Pygamberimiz 500 ýyllyk ýol diýipdir. Bir-birine kökejekde jennet ile, a tabagany görýäňmi, o owadan diýýär, o tabaga, şu purum bir-birine kökediljek diýýär. Iň depeki tabaga jennet, baglyk, bossanlyk, Jennetel Ferdows diýýär. Onsoň şondan dört däne nehar akýar diýýär, dört däne akar, akar akýar diýýär şondan. Fiha enharun, akarlar bar, şu Jennetil Ferdowsdan bütin şu jennetiň baglarynyň aşagynda dört däne akar akýar. Fiha enharun min ma'in gaýri asin, şakyrdyklap awudan suw, hiç wagtda porsymaýan, we enharun min lebenin, süýt akjak diýýär. Hap akyp barýar süýt. Lem ýetagaýýar ta'muhu, tagamy üýtgemeýär diýýär. We enharun min hamrin, arak şerap akyp barýar diýýär, ak şerap. We enharun min aselin, bal akyp barýar diýýär. Nagadar geň zatlar bolmaly. Sen iki kilo süýt alyp bolanok, süýt çakytyklar, awot, arassaja süýt akyp barýar. Bal akyp barýar baglaň aşagyndan. Arassaja suw akyp barýar. Arak, şerap akyp barýar. Beýza, ak, arak diýýär, şerap. Lezzetin lişşäribin, içýänlere beter süýji. Bu dünýäň aragy ýalak, porsyp, aňkyp, içjek bolanda burun tutup, başa gaýlap getirsene miwany diýip, ýok, nap süýji bal ýalakly şerap akyp barýar. Akyp barýan süýt akyp barýar. Näme aşanyň baglyklar. Hadysda gelýär-de, Pygamber Aleyhisselam diýipdir, ki şu jennetde mä la aýnun ra'at bir nygmatlar bar, gözüň görmedik zatlar. Görmedik zatlar boljak şu zat. Baglardan, miwelerden, awzallyklardan. Ve la uzunun semi'at. Gulak eşitmedik zady. Ve la hatara ala kalbi beşer. Ýüregiňe düşmedik zatlar bar diýýär. Şeýle bir nygmat şo zat. Hak aýtýanyň. Akgalar akyp barýar. Ve lehum fiha min kulli semerat diýip Hudaý. Hemme miwelerden bar diýip. Hemme miwelerden. Şol hoşluklaryň içinde ala sururin mawzuna her ýerde baglaryň aşagynda tahtlar zatlar gurulgy. Mutakabilin garşy-garşy otyrlar diýýär. Kim bilen? Öz içer maşgalasy bilen ki imanly gidipdirler. Wellezine amenu, olar ynandylar ki, iman getiripdirler. Wellezine amenu wettebatum zurriýetum biimanin, oglan-uşaklaryny imana görä, yslama görä terbiýe beripdirler. Ölüp gidenlerinden soňram ol yzyndan oglan-uşagy-da imanly gidipdirler. Şo taýda Hudaý Tagala şolary üýşürjek diýýär. Wellezine amenu wettebatum zurriýetuhum biimanin elhakna bihim zurriýetehum diýýär. Oglan-uşak şo zada bize biz bilen bile boljak. Eger yslama görä, Kurana görä zähmet çekipse, oglanlarymyz-da yzymyzdan dindar bolup, olar-da imanly gaýtsalar. Ala sururin mawzuna, muttekiina aleýha mutekabilin. Hol jennetiň baglarynyň aşagynda gyzyldan, gyzyl simhaýy telaýy, gyzyldan bolan simlerden dokygy, dokygy, owadan, owadan ýaňky, näme diýerler adyna? Şonýalak oturgyçlar. Ady näme şoň? Mobllar, zatlar, tagtlar boljak her ýerde. Mutakabilin. Garşy-garşy oturjaklar, dünýeden gürrüň etjek gelýär. Dünýeden gürrüň etjek. Näme gürrüň dünýeden gürrüň etjekler? Jennetde muhtelif ýagdaýlar Hudaý taýyn edipdir. Bir ýerde gürrüň gelýär, oňam ýaňkyda gürrüň edip otyrlar bir-biriniň arasynda. Oňam şonda diýýär, sen diýýär, palaýyndan habaryň barmy diýýär. Kim o? Dostumdy diýýär. Şony gördüňmi diýýär, men göremok. Onda diýýär, ýakynda diýýär, men jähenneme saldym şony diýýär. Nirde kelläň galdy diýýär, görse, ho, jähennemiň ortasynda gaýyp kesdi. Şonda diýýär, ah çekip aýtjak diýýär, Hudaýa şükür edip aýtjak ki, sen meni gomrah etmediň diýip aýtjak diýýär. Ala sururun mutakabilin, ýetufu aleýhim wildanun muhalledun, gül ýaljak on üç, on dört ýaşan oglanlar şeýle zor hyzmatlaryna aýlanyp ýerler diýýär. Wildanun muhalledun bi akwabin we abarika we ka'sin min ma'in, jennetiň küýzeleri bilen, jennetiň şeraby bilen guýup liwanlara, küýzelere şeýle aýlap ýa daýy içjekmiň, daýza içjekmiň, daýy içjekmiň, zor hyzmata gelip durlar diýýär. Ondan soňra ne? Ve fakihetin mimma yetahayyrun. Heves eden miwe almaly. Näme miwe heves etsin? Baglar şol redif, redif, redif doly ýap-ýaşyl awadan ne bir siňek bar, ne bir bazary bar ki bir tane üstüme gonamasyn, diýen ýere raýlamasyn. Ýok, durşy bilen ýap-ýaşyllyk hiç bir ezýet berýän zat ýok. Ve fakihetin mimma yetahayyrun. Heves eden miwe tatlaň üstünde dur, mizleň üstünde dur. Ve lahmi taýrin. Höwes eden guşuň berjek Hudaý tagala. Mimma ýeştehun. We lahmin mimma ýeştehun. Keýik görýäň iýesiň gelýär, tohum görýäň iýesiň gelýär, goç görýäň iýesiň gelýär, tawuk görýäň iýesiň gelýär. Näme iýesiň gelse, Hudaý tagala öňüňe teýýarlap goýjak, iýjek, zat etjek. Ondan soňra Hudaý tagala emrini ýamaşladan janly bolup çykyp gitjek. Jana girjek diýýär başda. Jennetde iýmeden doýmak ýok. O tada iýme doýmadan üçin däl diýýär. Iýme keýp etmeden üçin diýýär. Iýýän, oň goltugyň aşagyndan zadyndan Der çykýa moşkuň ýedi, emmanyndan çykýa diýýä-da, siňýä diýýä külle. Oň gägirýän diýýä, gägirende o-da arok, gägirende o-da moşkuň ýedini berýä, hot-bu-hot häzim bolýa. Şu suratynda bir nygmat bar şo-da. Näme etmeli şu bäş ýyl dünýäni şu dana görä hak zähmet çekmeli. Wa fakihatin mimma ýetahayyrun we lahmi taýrin mimma ýeştehun. Ondan soň hem garnyň doý keýpiň kök munda wa indi näme gerek indi aýal gerek. Wa hurun aýn ak zenanalar diýip Hudaý Wa hurun. Jennetde syýah pus ýok diýdi. Jennetde köne gara jamaat ýok. Şu gara da hemme ak boljaklar diýdi. Jennetde gara jamaat ýok, hemme ak boljak. Wa hurun aýn ak zenanalar külli beden çuw ak. Jennetde men gynanýan zadym sakgal ýok dese jennetde bolşy ýaly sakgal bolmasa bir ham boljak ýokdy göwnüne. Mejlis kada sakgal gowy bolýamy? Duran haýbat da bolýamy? Mejlisde. Sakgalyň ulalanda sen o aňyrdan matulla gelýärkäň bolýamy? Şeýle şahýa bolup, goçja bolup gelýändir tüweleme. On adamy degýär ahyryn. Duran ula kon haýbat ahyryn erkek adam. Jordam mort. Jennetde hemme sap-sada boljak diýýär Hudaý Tagala. Erkekler diýen manda gyl boljakýa, ne goltuk gyl, ne baldyr gyl, hiç bedeninde gyl boljakýa diýýär Hudaý Tagala pygamber. Jordam mort diýipdir. Hernede-de şeýle boljak. Wa hurun aýn, ak zenanalar gözleri ahuwy diýýär. Aýn diýip aýtdygy şol. Wa hurun aýn, kemsali lu'lu'il meknun. Ähli bir basyrylgy ýatan morwarit ýaly şejere owadan boljak jennetiň zenanalary diýýär. Adam şony görende aňňalyp galjak diýýär özi. 40 ýyllap aňňalyp galjak diýýär. Şejere bir Allah şony owadan ýaradypdyr diýýär. O 40 ýyldan soňra men Allahyň bendesi öe geljekkämi diýip aýdýan. Sen kim men seňki diýip aýtýar. 40 ýyldan soňra men. Şejere bir owadanlyk bar. Imanly zenan belki imanly bolup, adamsyna kömekçi bolup, gyz ýagdaýynda, zenan ýagdaýynda, dul ýagdaýynda, her bir ýagdaýynda imanly gidipdirlemi, o tada hury gyzlaň başlyklary boljak diýýär. Hury gyzlaň başlyklary boljak diýýär. Parhyna gadar imanly zenanyň, Pygamber sallallahu hadysynda gelýär, içlik bilen daşlyk diýipdir. Gelniň içligi bar-da, ýukaçyk bilýäňmi? Kän bir Gyýmaty ýok, içligiň-de gyýmaty-da ýok, içligiň özi bir ejiz zat, bilýäňmi? Daşlyk astar da, daşlyk diýip gyýmat daşynda, awdalyk-da daşynda da, çöwre geýseň gelişjek bu näme? Hury gyzlar imanly zenanlaryň ýanynda el içlik ýalak diýipdir. Şo gadar awdalyk onuň ýanynda az. Beşerdeki imanly zenanlar bolmaly, bilýäňmi? Imanly zenan, imanly gitmekden alada etmeli. Imanly gitjek onuň sadaja şerigata görä bolmaly. Adamsynyň şerigatyň aýtýan ýerinde diýenini etmeli. Ýöne erkek adamda görelde bolmaly. Erkek adamda olgu bolmaly. Ikisi-de bilelikde arkalaşmaly, sag-aman o dünýä aşmaklyga. Bu dünýä. Näme-de bolsa geçip gitjekdir. We hurun aýn ke emsalil lu'lu'il meknun. Bu padaş näme üçin? Jezaen bima kanu ýa'melun diýýär Allah Tagala. Şu padaş şu dünýede eden çeken zähmetleriňiň gabagyna diýýär. Aý türkmen maňlaýyňa ýazgyly ahym diýýär jenneti jähenneminiň diýýär. Jenneti jähennem ýazgyly bolsa, onda näme? Zähmet çekip bermeli äken onda, heý? Kuran näme üçin gelip dur onda? Mesjide barmasaň bolýar. Ertir kyýamaty milletde adamda algyly bolmarmy jähennemide? Ýa Allah özüň ýazyp goýduňda jähennemini. Beýle düzgün ýok. Imanymyz Allahdan takdyryny Hudaý hemme zat bilýänligine. Takdyra biziň imanymyz bar. Emma Hudaý Taala takdyry to der saýy tedbiri to. Hudaýdan takdyry bilen bolup berşime görä şu dünýede. Şo gürrüňe şijra iman getirmeli. Bir takdyry külli iman getirmeli, hemme zat Allaň ylmyna görä bolýar. Hemme zat bilip dur. Emma Hudaý Tagalaň men bilen muamalasy takdyry-da desaýy tedbiri-de. Seň ýaşaýşyňy, bolup ýörşüňe görä Hudaý Tagala muamala etýär, bilýäňmi? Onuň şo taýdan bitin şo jähennem bilen gürrüň gelýär-de. Şonuň Alla biri-de Ýa Alla owal ýazyp goýduň-da, özüň şeýtdiň-da diýenaklar. Hemmesi bolup ýörşünden narazy. وَقَالُوا لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ أَوْ نَعْقِلُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ Sure-i Tebärekde bar. وَقَالُوا Jähennemiler aýtdylar, لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ Eger biz aýdylýan keplere gulak asan bolsak, أَوْ نَعْقِلُ ýa aklymyzy işleden bolsak, مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ Biz jähennemi bolmardyk diýýärler. Görýäňmi? Bolup ýörşünden nägile. Fi jennatin ýetesâelûne anil mujrimin. Jennetiler jähennemileri soraýarlar. Arada perde bar. Sen şol bir tükana girýäň-de, aňyrsy buz ýaljak, bärsi ot ýaljak. Aňyrsy jennet, bärsi jähennem. Jennet bilen jähennem arasynda perde bar. Jennetiler jähennemileri görüp başarýarlar diýýär. Mâ selekakum fi sakar. Näme sizi jähenneme oklady? Näme sebäp bolup jähenneme girdiňiz diýen gürrüň. Galu, jähennemiler näme diýenler, lem neku minel musallin, namaz okymýardyk, we lem neku nut'imul miskin, garyp-gasar gözlemeýärdik, we kunna nahudu ma'al haidin, wagtymyzy bihuda geçirýärdik, we kunna nukezzibu bi ýewmiddin, kyýamat gününi inkar etýärdik, o dünýä gidip gelen bar diýip aýtýardyk. Hatda atanal ýakyn şeýle bir ýagdaý ýaşap ýadyk, ýagdaýda başymyza ölüm geldi diýip aýtýar. Bolýan dälmi? Hiç haýsy men oňa bak, maňlaýyma ýazgyl diýip aýtýan däldir. Onuň üçin aýdym musulman doganlarym. Allah sen beren wa'desi şöyle. Innallaha bişek Allah Teala yudhilu saljak kimleri? Ellezine amenu radaki iman getiripdirler. Boldumy olam? Ýok. We amilus salih ameli salih etmeli. Imanyň bar hawa, meňä ýüregim arassa, boldumy olam ýok, Hudaýdan amal gerek diýýär. Näme etjek olam? Jannatin tejri ol bir baglyklary ki, min tahtihal enhar aşagyndan akarlar akyp barýar, şolara saljak, ýuhallawna fiha geýdiriljekdir şonda jennetiler, heleýler erkekleri, min asawira min zahab gyzyldan älegü geýdiriljekler diýýär. Bu dünýede erkek adamlara gyzyl haram, o tada Hudaý taala halal etjek. We lu'lu'a, o da morwarid. We libasuhum fiha harir. Donlary, eginbaşlary diýýär, ýüpek boljak diýýär, abrişem boljak diýýär. Şo taýdan esli maksat şo taýdan. We hudu ila tayyibi minel kawl we hudu ila siratil hamid. Olara aýdyljak kesidir, awadan awadan ýoldan ýaňa hidaýat edildiňiz diýip aýtýar. Bäden aýaty Kuranlarda meň bir tejribäm bar bilýäňmi? Tejribäm bar diýýänim, ýagny öz ýaşaýşymda şo taýdan maňa bir ittifak düşüwdi. Aýtjak zadym sünnetde ýok zat. Ýöne tejribeten kän adam şondan peýdalanylýar ýagny. Käwagtlar bolýar, bir ýagdaýa düşýäň, bir kynçylyga düşýäň, Ýa Alla meni hidaýat et diýip Kurany açmaň bar-da. Şonuň üçin öz ýagdaýyňa görä bir zat gerek. Öz ýagdaýyňa görä bir zat gerek. Sefiýe doganlar bilen munazara etmäne gitmeli bolanymyzda, indi maşyna, öküz maşyn bar bizde. Maşyn dört-bäş däne kän kitaplary ýükledik, zat etdik. Indi gitmeli indi. Gel-de gel bolýa, bir näçe durmaýyn diýdim. Oň ýörtüp bardym, kötükledik o wagt. Metjide bardym. Oň üçin ynha Kuran açdym şeýle. Sure-i Tobe geldi. Katiluhum, urşuň şolar bilen diýdi. Ýu'azzibhumullahu bi eýdikum. Allah ta siziň eliňizden şolara azap berjek. We ýuhzihim, ryswa etjek şolary diýdi. We ýeşfi sudura kawmin mu'minin, kän imanlardan rahat aklyda. Hol, Akgalaň menber jumgasyndan bir şeref tebliğ edilse boldy da olar. Gönendirjek ýeri imanly adamlary. We ýuzhib gaýza kulubihim, we ýetubullahu ala men ýeşe. Nagadar-da toba etjek diýen boldy. Men ýapdym, inşallah biz piruz bolýasmy diýdi ol. Inşallah biz piruz bolýas diýdi. Men hem Hudaý üstün çykardy diýýän. Nji taýdan aýaga indi. Wa hudu ila taýyibi minel kawl. Şu aýatyň hakynda bir tejribäm bar. Mesihiýete rehmet çekip berdim bilýäňmi? Türk kümmetde mesihiýet döredi. Bir türkmeniň biri gaýra gidip Türkmenistana bil ola ýürekden ýa ejbaran o taýda adam öldürýär näme? Ýa tirek bilen tutup bulada hepse ebet hemişe tutarda galma bolýar. On soňra şony sylag hormat bilen hol Azerbaýjanyň tarapyndan uçjan bilen getirip kümmede jaýladylar ýakyn. Türkmeni. Bu-da habar eşidip Injil paýlap ýa kümmetde. Injil Mesihiýet tebliğ etýär ýaňky. Onsoň bir gün muny görmäne gitdik. Men-de görmäne gitdim. Eýýup ahun Ensary dostum-da görmäne gidibidi. Atakary dostum rahmetullahi aleyh üçümiz-de görmäne gitdik. Ýa hem juda haýran. Üçümiz-de ýene bir kep aýtdyk ýöne. Şeýle bir dilewar şi, şeýle bir Injile ökde şi, şeýle bir dilewar, ýagny yslamdan, dinden habaryň bolmasa şu duran ýerde dolajak ol adam. Üçümiz-de bir kep aýtdyk, yslamdan habaryň bolmasa dolajak şu adam diýdik. Onça adam bäs etdim ortada oturyp. Uzak dessany bar. Ama bir gürrüňde berdim ki. Onam ahyrda bir gürrüňden soňra men sen näme musulmançylykdan ýazyň diýdim. Men esas musulman, däde sen azajyk içgine. Men däde men ýençýän diýip, dädeň özi diýende dedim däde ýenjendir diýdim. Ýok, kebe gulak asana o. Ahyr bir dende eliň gadyr doga etmändir diýýän sen. Ýa Isa jan, şuny şu tak getirdiň, şuny hedaýat et, şuny dogry ýol sal. Subhanallah. Isa aleyhisselam ýok ştartam. Isa aleyhisselam dördünji asmanda bizden habary ýok. Habary bolanda bilen näme? Iman getirmek diňe Isa aleyhisselam özündemi? O men ne olam ol öz ýany özi doga edip ämin Isa jan diýdi. Men sene doga etdim, mene doga edeýin diýdi. O mene doga etdim. Ýa Rabbi sen kim hakdygyny bilýän diýdi. Kimiň alyp barýan dogrulygyny sen bilýän. Ýa Rabbi ýa her kim hak bolsa sabyt gadam sakla, her kim nahak bolsa ýa nabud et şol diýdi. Oňa Ämin ýa Isa jan diýdi, men-de Ämin ýa Allah diýdim soňra. Şo taýda. Soňra muny öldürdiler soňra. Öldürdiler. Öldürdiler? Hawa. Onsoň şoň hakyna zähmet çekip gezip ýörken, gyzgyn hawa. Ony kim öldüren belli bolmady. Zähmet çekip ýören wagtynda şo taýda gargyda oň dost-oglan biriniň öýünde ijarada-da ýöneje gyzgyn hawa bu peňkelerden ine bärki peňkele Onsoň şonda kitap ýazyp ýaz Mesihiň aslynda. Gapur ahun Sädi dostumyzda bar. Gara hojadan bile gidip Zahydanda okydyk oň dessany uzak. Onsoň şonda ýalňyş rehmet tap, dur şunu rehmet tap. Towrat açýaň, Injil açýaň, şunuň üstüne bir kitap çykarmaly diýdi. Farsy. Gaty rehmete düşüp durun onsoň. Alla şuny kabul edermika diýip rehmet dedim. Muňa pula ýok sada. Onsoň şonda Kuran açdym ýa Rabbi, hidaýat etsin. Netijä ýetjekmiş diýip, şonuň şonda şul aýat geldi. Wa hudu ila taýyibi minel kawl. Müfessirler şu aýat şu dünýäniň hakyny tefsir etýärler. Owadan kepden ýaňa hidaýat edildiňiz diýýärler. Ýani owadan ýol alyp barýan ýol. Wa hudu ila siratil hamid. Hamid zaty mukaddes Allah jelle jelaluhuň ýoluna hidaýat edildiňiz diýip Hudaý Taala. Oňa hoş bolsalam ýaňyşdym o kitaplara. O şu wagtda şu kitaplar mende bar. Kime Mesihiýetiň hakynda kitap gerek bolsa, farsy dilde elhemdülillah ikiden kitap ýazdym. Olar çap bolman galdy ýöne. Şoň bilen ýyl CD ýazdy. CD ýazdy. Onda ýyl CD vurduk tora. Kitap okaýandan galdy, ondan hem mollaçylyň, ahunçylyň zähmetleri bilen, meşgulyýetleri bilen ol ýazylman, kitap bolman galdy. Ýöne meň ýanymda bar ol. Wallahu azizun Allah Taala galyp zuntikam intikam alýar. Hudaý Taala ýöne Erhamur Rahimin goýapdyr. Hudaý Taalaň mähribanlygyna gürrüň ýok. Emma Hudaý Taalaň gahar-gazaby-da gaty güýçli. Innallaha la ýahfa bi şeý Allah Taala şeýle bir zaty ki, la ýahfa basyrlyk galmaýar, aleýhi şu Allaha şeý'un fil ardy we la fis sema asmanda ýerde entejik zat hemmesinden habary bar şu Hudaý Taalaň. Sizde bir ylym bar Allah Taala bilýär. Nagadar ylym bolmasa şonda ýeriň içinden habar bar, derýaň içinden habar bar. Inçe gewre zenanalar bar. O ýumurtgalar dursun indi. Sygyrlaň bogazlygy dursun, goýunlaň bogazlygy dursun, geçileň bogazlygy dursun, düýeleň ahyry hem şol bötenjek bolup dursun. Şularyň hemmesini Hudaý Taala dogrulap dur. Nagat ylmy güýçli şoň bolýar. Huwellezî Allah şol zaty ki ýusawwirukum size surat berýär fil erhami göwrelerde keýfe ýeşä halan suratynda. Keleden-de şol, köreden-de şol, laleden-de şol. Hiç kim at dakmaly däl hemmesini eden şol. La ilahe illa hu ýok magbudy şondan başga. El-Aziz, özde hemme zada galyp, El-Hakim, hikmetli da. Basyp aljak bolsa, görmän duranak. Hal eken Filistin, iner eken nagadar kynçylyky. Hudaý Taala etjek bolsa görmän duranak. Emma Hudaý Taala imanly adamlaryň boýnuna goýupdyr. Öz nusreti jaýynda biziň hem boýnumyza borç goýupdyr. Hop, bu gije bu gürrüň şu ýyl bolar. Men başga kän gürrüň taýýarlapdym. Gürrüň bilen bu gije beýle ýerinden çykyp gitdi diýýän. Bu gürrüňi bu gije bereýin diýip beremok dogry. Belki siziň ýüregiňizde bir has bir höwes bardyr, has bir gerek ýarap bardyr, dilim şeýle dolandy. Allah kabul etsin. Munaha 5 ýyllyk dünýede. Ölüm kän ýatlamaly. Haşy ölüm, ölüm, ölüm ýa, bunu geljek haşy. Haçan geljek Allah Taala bilýär. Näme ýagdaýda geljek bu da belli däl. Dünýä ahyratyň hoşlugyny Allah Taala dinine goýupdyr. Dünýä ahyratyň hoşlugyny Allah Taala dinine goýupdyr, yslam dinine. Yslama görä ýaşamaly, Kurana görä ýaşamaly. Ebedi ýaşaýyş bar onda. Ýa jennet ýa jähennem. Hoşbagty gerekmi? Men kana yuridul hayat, men kana yuridu thawabad dunya, her kim Allah Taala şu dünýäň hoşlugyny isleýär, padaşyny isleýärmi? Fe indallahi thawabud dunya wal ahire diýär. Dünýä ahyret Hudaý Taalanyň ýanynda diýär. Şu dünýäň hoşlugy Hudaý Taalanyň ýanynda. Hemme zat şoň elinde. Allah hemmämize towfyk bersin. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.